Ahli Türkmenistanlara salam. Salamlar diýemek öňkezek mazam içäni berdiler. Şoň üçin ýene de aýdyp otyryn salam ahli Türkmenistanlar. Ýene de men siz bilen Hadyrow Kakymrat. Şuň 27 awgust 2021-nji ýyl. Eziz adamly Türkmenistanlar, balykçylara bilen awçylara başlarsynız kerosinde eretmeli däl eken kırsawny, gur benzinde. Şonda eretseňiz şo giýjesi bilen ýanyp durýan eken şo. Awçylar bilen balykçylar. Kerosindäl. Gur şo benzinde. Ýöne häzirrak bolun. Men TikTokda birini gördüm, biri demirde ýakypdyr. Şu maşynyň kapotunda. Şoň üstünde ýakdy, o kapotuny deşip maşyn ýanyp gitdir. TikTokda. Şu videonun size nemesini, ссылкаsyny ugradarm gerek bolsa. Indi Türkmenistanlar. Sizin dikkatyňyza. Indi Türkmenistanyň ähli tebi gabaýlygy gaz ojaklary bar, gazlar, paxta bar. Gazın bahasyny biz bilemiz. Näçe mada satyp otyrlar. Haýsy bahadan gidip otyr. Näçe ýylda näçe gaz satylýar. Sebäbi o zatlar bar Türkmenistanda bize diktator ýurt bolansoň hiç kimi görkezene. Ýöne Türkmen halkyna bilmeli otaýdy. Nire näçe baýlyk gidip otyr. Xitaylar bilen şertnama düzüşdi, haýsy urdan düzüşdi. Näçe pul näçe Türkmenistana ile büdjet, näçe pul bularyň guş kellen şotlaryna gidýär. Biz bilemiz bu zatlary. Ýöne şo zatlar biz trebowat etmeli. Türkmenistanlar bol. Ýöne biz otyrs. Indi düýün maňa habar geldi, düýün paxtan kilasyny 40 tenge ýyrnýarmyşlar. Eziz adamly Türkmenistanly. 40 tenge. Dinläp gör. 100 kilasy 40 manat. 40 manat näme alyp bilýänsiz Türkmenistanyň içinde? Sizin bir ukoluňuzy 100 manata satyp otyrlar. Siz baryp jogruma issida eliňiz bilen ýygnap otyrsyň. Maşynyňyz bordal, o bahaňysy el bilen ýygnasaň gymmat bolýar. Sebäp strukturasy, paxtan strukturasy valaknistisi döwülmeýär. Maşynda döwülip otyrýar da, şoň üçin bahasy pes bolýar. Ýöne men size aýtjak zatym, dünýäde bahasy, paxtan bahasy häzir näçedigini bilýäňizmi? Futures'ni birjada, indi futures'ni birjada näme düşündirer size ýa? Bahasy 1 kilo paxtan bahasy näde formulasy işçiler edildi de. Başlap orus diline aýtmaly bolup diýim. Sebäbi 50 funt diýende agramlykda funt we pul we şu bärde daşa ýotum. Manat pulda pulun animesi. Ýöne funt agramy, kilo diýerler, käwakda başga ýerde başga zat. Ýöne bärde 50 funtdan hasaply. 50 funtyň içinde 22.679,62 kilo. Indi formula, paxtan formulasyny 1 kilosyny sanajak bolsa, futures'ni gelecek bahany, birjada gelecek bahany, paxtan köpeldiýen häzirki dollaryň kursyny, hemmesini köpeldiýen 100'e, onu böleýän şo 22 mine 679,62 kilo. Şonu demeli şu formulada da näçe bolýar? Häzirki bahada seretsen 92-90 aralykda. 1 kilo paxtan 92-90 aralykda dollarda. Türkmenistanda näçe? 40 tenge. Siz jogruma issida gidip o maşynyňyz bor 92-92 arasında maşynyňyz bor. Elde çöplene ondan hem gymmat. Dünýäde 92'den 92 değil, 90 değil de. 40 tenge nerede? 90 dollar nerede? Siz 100 kilo ayırdınız, 40 manat alýaňyz, 40 manada 1 kilo et alyp bilýäňizmi? Ýok. Etin bahasy 200 manat. Un alyp bilýäňizmi näçe? Ýok. Näçe işlemek gerek size? Sizi hemmäňizi uğratdy. Bolýar, siz paxtany ýygnadyňyz zaten. Taýin
tayin önümleri pahtadan çıkanları. Köynükler, zatlar. Neçe manattan alıyorsunuz? 2 etse, Tursadan bahasını demesen 2 etse siz. Türkmenistanlılar. Siz kul değil. Vapşi zombi ediptirler sizi. Zombi ediptirler. Siz oyluşmayanız mı? Siz pahtanıza gidende iyimitiniz özünüz veren alıp gidiyorsunuz. Öz ayaklarınız veren gidiyorsunuz. Mektepler çağılır emmesini. Bular var ya hezilede otururlar. Bular hezilede oturur. Kuş gelen nemesi. Men size pahtan bahasını ayda oturur. 40 tenge nerede? $90 nerede? Aziz adamlar. Türkmenistanlılar. Sizi gepletsen bağışlan. Gepletsen siz Osmanlı İmperiyasını kurdunuz, zat etsen. Yöne. Türkmenistan'da hiç tapavdınız yok. Başka Türkler veren zat. Kelleriniz var, 2 kulağınız var, gözleriniz var. Elleriniz var, ayaklarınız var, dilleriniz var. Bir kuluçu dilleriniz var. Komentariyada yazıyorlar. Yöne bir esası zat yetenek sizde Türkmenistanlılar. Yumurtka. 2 tane yumurtka yeter. Başka millet olsa iyam gemirerdi. Mağana cana değil etraflardan bir ukolu mecbur ettirip 100 manada ukol ettiriyorlar değil. Mecbur. Şu koronavirüsün. Hal o ukolun temperatur rejimlerini sabrüder edeyelim, etmeyelim. Bizimkiler berseler şu değerli yağlı etmeli. Zastav duraka молиться diyorlar orslar. Tak он лоб расшибет diye. Bizimkiler buyruk verdiler gittiler etme. Bizde hiç saatte sabrüder edin ha. Aziz adamlar. Ne için? Ne için siz öz hakkını sorap bilmeyiz? Belan körü sizde. Siz ne? Arkayını ol otuyorsunuz. Yine Amerika siz arkayını olayandırsınız ha. Amerika Afganistan'dan son kongreste yığınıp geçti. O Vietnam'dan çıkan tecrübesini, Irak'tan çıkan tecrübesini, Afganistan'dan çıkan tecrübesini cemlep şu yığına ettiler. Hiçbir yurda kömek etmeyiz. Onlar eğer divanda otursa biz onlara kömek eder ya. Onlar divanını götürüp, sırtını götürüp yürseler kömek edecek. Şunda kömek ediyoruz. Orslar size kömek edecek mi? Orslar öz rayetlerini sattı gaz için. Rayetlerini sattı gaz için. Kim size kömek ediyor? Türk mü? Türk gepte mitingizi kömek eden haksızın. O tayda Ahmet Çalık milyarder Forbes'ta. Tay ne için madal otur? Gep siz özünüz kömek etmeli. Yekesiz var Türkmenistanlılar. Başka hiç kim yok. Öz probleminiz sizinki. Siz ne mi diyeniz başka birine inanıyorsunuz. Biz falan ederiz. Beyders, öyders. Kim ediye? Kim ediye? Siz kaçan için kulağınızı sallap göreceksiniz. Dinle. 30 yıldan beri dinle otuyorsunuz. Tezi çıkıp biz beydiye satsa halkanı beceririz. Biz otayı yazdık bunu çıkarttır, onu çıkarandan, ayırandan iş sat çözülmüyor. Düğünü dövmeli. Şu rejimi dövmeli. Sistemanı dövmeli. Açık yalla biz onu ederiz bunu ederiz deyip özleri korkuyorlar. Sistem yıkılsa devlet yıkılıyor deyip. Siz devleti kurup bilmeseniz ne için çıkıyorsunuz ona? Ne için çıkıyorsunuz başka adamların kellesini ayla? Siz adamları hakikat zat aytmalasınız. Yine orsiyette ana ne için studentler kaldı? Orsiyetler ansat dilini açmayan adamlar onların çıkıp aydıp başladı. O köşkü kurma pulları var, zavutları kurma pulları var. Haberde öz studentleri gelecek nesilleri. Şolar alıp gitmeye pulları yok. Siz şu zatını oynaşayım, ece kakalar. Mena oğullarım çıkardım, çağlarım hemmesi. Hemmesi adı gülyalı. Sizin çağlarınız bir de ölüp gitse ne mi diye otuyorsunuz siz? Az yürüp çıkıp bilen zat mı siz? Mena idene. Hemmesi adınız var. Türkmenistan'da. Yani 2 zat yetmiyor. 2 tane yumurtka. Bağışlarsınız. Şu videonun son beni yığrenersiniz. Bir topur komentariye yazarsınız. Yani hakikat deyip aytmalı. Hakikat deyip aytmalı. Men fikrimçe o Cüneyt Han'ın nesili
Zatlar gany son Hayt Kakayç bilen gitdimi hadi. O zaman prisek KGB'di. Hayt Kakayç ýigrenýediler. Hemmesi. Näme üçin? Mertleriň mertidi. Molla Omar'ın yanına barqaydan adam. Her kim Aşgabatda onu başarıp bilmedi. Aşgabatdaki bir topar kommersantlar yol vermedi. Şoň üçin ýigrenýedi. Plahoy человек diýip aýdyrdy. An nemeler baytalam azar seve oğurlara yol vermedi. Ýöne men pikirimçe şok öldü. Cüneytlerin tohumu kesildi mi kadiyen? Bağışlarsın şu zatlar aytma. Men umydım ba. Daşuuzdan çıkar hemme zatdy. Näme üçin? Diňe daşuuz han gören ýurt. Döwletçiler. Şolaryň tohumunda bir zatla bolaýmaly. Şo zatlar çıkar. Hem Lewapdan, sebäp Buhar emirlerde ýaşap görün. Olar bir döwletçi. Olaryň pikirleri mentalnosti, tiri parazl etiri taypa pikirleri ýok. Olar döwlet pikirleri var. Bu şo zatlardan şu taýdan çykaýmasy. Daş uruş döwründe Aşgabat ile, Ahal ile, Mary ile aýdýarlar. Hywa türkmenlerden, hywa ýomutlardan biz kömek gördük. Olar bakdylar bizi diýip. Lewawam aýdýar şo zatlary. Könerden sorap görün. Şoň üçin men aýtjak zatym, eziz adamlar. Başga birlerine inam ýok, daşa ýurtdan. Diňe öz bagtyňyz öz eliňizde. Diňe öz bagtyňyz öz eliňizde. Erkekler, Türkmenistanyň erkekleri. Yol vermän aýallaryňyz ýigrenmek üçin. Aýallaryňyz bir ýigrense sizden, sizi bir köpükçe, bir saatçe de görmeýälis. Başlan. Siz wara osan awray galdyrma, kyn olur. Bir gezek awraýyň ýitirdiňmi? Namusyň tapmak kyn olur. Indi men bazaryn çykyş eden orus dilinde kimin soraklary bolsa çıkarsanız yazarsınız. Sağ olun.